Kärendämiň ýanynda turp ekdim. Aý, tüweleme, bulam bir bijaý bir gowy gögerdi, bijaý bir gowy gögerdi-aý. Her biri kelle ýaly, gaty gowy turplar. Aý, menem onsoň bar-a, ine bazara sataýyn diýip getirdim. Geliň how, turp satýan, turp alan geliň how, aý, gaty gowy turplarym bardyr-la, how, geliň how, geliň-ä, geliň. Aý, şeýdip bir görnüp durar ýaly edip goýaýyn-da. Aý, tüweleme, Salowma. Waleýkim essalam, salowmaleýkim Gar kaka. Waleýkim essalam. Sag gurgunlykmy gowumy? Ýagşy, ýagşy. Tüweleme, tüweleme bazarlapsyň-ow. Hawa, hawa. Heý, bazara geldim. Şeýlemi? Hawa. Deme, o terneleň nädenaý? Näme? Terneleň. Agam, turup diýsene. Näme? Turup diýsene diýýän. Näme men şu wagt ýatyp diýýänmi-ow? Turup diýip durun-a şu wagt. Ýok. Terneleň näden şo terneleň? Agam men neme turp satýan, turp satýan. Turp satýan? Hawa, turp satýan. Aý, sen bar-a, näme satsaňam oturyp satýaň bir zat. Ýok, agam, Gar kaka, turp diýsene, turp diý. Aý, men şu wagt ýatyp diýýänmi-ow, näme-aý? Turp diýemok-a, terne diý diýýän, ternäň näden? Terne däl, jan agam, gözüň giňräk açsana, turup diýsene, turup. Öý, men şu wagt saňa ýatylgy ýaly görünýänmi? Ýatyl. Goýa-how meni-ow! Eý, jan agam jan, nätdiň-aý muny-ow? Terne däl, agam jan, gözüň giňräk açaý. Şuny men bar-a kärendämiň ýanyndan ýekdim-ow, gül ýaly ýetişdirdim, gaýrat et, meňem bir göwnüm bar, turup diýäý, turup diý, turup diý. A şu wagt näme men dik başrak durup diýýänmi-ow? Turup diýýän-dä şu wagt, terneleň näden? Eý, agam jan, seň bilen düşünişer ýaly adam däl ekeniň-aý. Nätdiň-aý muny-ow, terne däl, jan agam, turup diýäý, turup diýäý. Eý, nähili-aý sen, kelläň üýtgedimi-aý? Nä men saňa şu wagt ýatan ýaly bolup görünýänmi-aý? Ýöne bir gaýtalanyňy. Eý, men gideýin-de gowusy. Hawa, bolýa, sagam Häzir oglumy ibererin, şoň bilen düşünişip alarsyň-da, bolýamy? Ogluňy iberjekmi? Hawa, oglumy. Ow, men seň ogluňy nädip tanaýyn, ow, müň sany adam bar-a bärde. Edil men ýaly-ow, telpekgiller. Şeýlemi, şeýlemi? Hawa. Boldy, boldy, geldi, berk goýberýän. Bolýa, häzir gelýän. Bolýa, janyň sag bolsun. Eý, muny aýdýan-ä. Eý, düşünişer ýaly adam däl-eý. Ow, turup tananak-a-ow. Bir turup diýsek, gül ýaly bolup dur-laý ol. Eý, muny aýdýan-a. Geliň, how, geliň, turup atýan. Geliň, how, gaty gowy turuplardyr-la, how, geliň. Agam, salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Salowmaleýkim. Saglyk bilim. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam, saglyk bilim. Salowmaleýkim. Janlym, waleýkim diýdim-ä how. Waleýkim. Sen Gar kakaň oglumy? Hawa. Aý, tüweleme. Aý, meňzäp çykdyran ekeniň-aý. Neme, kakam baryp alyp gaýt diýdi. Hawa, alyp gaýt diýdi. Gel bäri inim. Bärräge süş, bärräge süş inim. Ile süş. Ile, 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 ile. Seret inim, seret, ile. Beý, tüweleme. Bu nedir iskeleň gullugy-le? Abi özüň ýetişdirdiňmi şuny? Eý, inim. Tüweleme her bir gawun ýalylaý buň. Eý, inim. Hä? Turup diýäý-ow, turup diýsene. Boldy, boldy. Waý, bu nedir iskeleň gullugy-le? Özüň ýetişdirdiň-a? Hawa, inim, özüm ýetişdirdim. Tüweleme. Eljagaşlym men ýetişdirdim. Tüweleme. Gaýrat et inim, ýöne turup diýäý-dä, turup diý. Niräk turaýyn? Otur aşak. Turdum-a. Otur aşak. Ine, gözüň giň aç. Näme şi? Nedir iske? Zäher diske! Gel bäri gow. Gözüň giň aç, näme şi? Nedir iske? Turupdy! Nedir iske, nedir iske? Eý, jan inim, oturyp turupdy. Bolýam, bolýa, bolýa. Oturyp, oturyp. Gaharlanma, gaharym ki. Baý, bu nedir iskeleň gullugyny, eý, bu nedir iskeleň gullugyny, bu nedir iskeleň gullugyny, eý, bu nedir. Eý, eý, jan inim. Eý, nämäňe ziňkilleýäň, eý, inim jan. Özüň oturyp turup diý diýdiň dämi? Eý, Haw. seni wah, kakaň arka ugratdy gerek. Haw, haw. Me inim, Hä? şuny kakaňa eltip ber. Ähä. Şuny wah, Ähä. Kakaň nahardan öňem iýsin. Ähä. Nahardan soňam iýsin. Ähä. Naharyň ýany bilenem iýsin-ow, düşündiňmi? Boldy, boldy. Eltip ber. Bolýa, näme, näme bermeli? Ýok, zat gerek däl, özem mugt berjek şoňa. Mugt! Hawa, mugt. Agamjan. Hä. Mugt berjek bolsaň, Ähä. kakam özi getirsin diýýä. Men indi size ýeltip bermedim, hä? Gaýrat-da eliň boş. Göter diýen-ow men saňa. How bular-ow turpuň nämedigini tananaga. Täze ýyl bir ýerim köpeldeýin, nädersiň diýen, sallanyp duran almada turp diýip ýören bolaýdym.